Sag boluň. Eziz ildeşler, mähriban halkym! Serediň, owadan ýaşlarymyzyň bagtly gijesini Bagmyrat hem-de Rozmyrat bagşy özüniň gowy aýdymdyr sazlaryny ýaşlarymyza sowgat etdiler. Geliň onda, bagşynyň süýji aýdymdyr sazlaryndan soň, owadan ýaşlarymyzyň bagtly gijesini gutlag sözleri bilen toýumyzy dowam edýäris. Toýa gelsem ýagşylara duş bolýan, Baryňyza sataşanda hoş bolýan, Siziň şatlygyňyza uçup guş bolýan, Gökde ganatymy ýaýmaga geldim. Bagtym uly geçdi Meňlini söýüp, Söýgüsi galandyr ýürekde köýüp, Indi ýaş juwanlar söýüp guwansa-da, Maksadyna ýetýär diýmäge geldim. Hormatly ildeşler, geliň onda ilkinji gutlag sözlerine geçip, Toý döwrämiziň törüni bezäp oturan owadan ýaşlarymyz, Ýagmyryň hormatyna ýakyn gatnaşýan klasdaş dosty Atamyrat, özüniň nika toýuny toýlap oturan gözel gelnimiz Aýtotynyň hormatyna Aýnany hormatlap söz nobatyna çagyrýarys. Dost näçe sen haýyp sen aziýaly, Näçe söýseň şonça söý gelmeli, Ýokdur dostuň gapmaz ýa-da arzany, Dost dost bolar, şony janyň bermeli. Hormatly aşna, doganym diýsem bolýar. Toýuň gutlaýan, hoşa gara, bagtly bol aşna. Sag boluň. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Toýuňyz toý bolsun. Ýaşlarymyza taýýarlanan ýadygärlik sowgatlaryňyz gutly mübärek bolsun. Toýuň toý bolsun. Sag boluň. Ildeşler, serediň, mähriban ýaşlarymyzyň hormatyna ilkinji şaýatlary sözledi. Ildeşler, geliň onda gutlag sözlerine geçip, şatlykly gijäniň sebäpkäri Ýagmyr jigimiziň hormatyna Baýramgül gelneje, ogul, gyz, agtyk, çowluklaryňyzy ähliňizi hormatlap, Toý döwrana çagyrýarys. Baýramgül eke, Merdan jigimiz. Baýramgül eke, hany çagalarymyz? Serdar, Merdan, Aýjeren, Musurman. Sag boluňlar. Baýramgül eke, toýlaryňyz gutly mübärek bolsun. Şul toýa bagyşlap Merdan jigimiz uzak ýurtda bolsamam meni ýatlap Bazar aga size haýyş edýän jigimiň toýuny geçirip bermegiňizi diýdi. Şonuň bilen şul jigimize bagyşlap birki sany goşgy düzdüm. Aramyzdan ir giden Ýagmyrat agamyzyň ýagty ýadygärligine bagyşlap jaýlary jennetden bolsun diýip. Bu gün şatlyk, bu gün uly dabara. Tutulýan bagt toýlaryňyz mübärek bolsun! Toýa gelen türkmen halkyň adyndan Ýazmyrat agam jaýyň jennetden bolsun! Dokuz aýlap gursagynda göteren, ak süýt berip ene mährin siňdiren, arzuw-umyt bilen daňyn atyran Baýramgül ekem tutýan toýlarymyz gutly mübärek bolsun diýip, hany onda Baýramgül eke, bul üçünji ogluňyza. Nesip bolsa musulman jigimiziňem toýunda şunuň ýaly ilime giňden saçak ýazyp toý toýlamagyňyzy Beýik Alla Tagalladan diläp toýlaryňyz toýlaşsyn diýip. Näçe agtyk bar? Näçe gyz näçe ogul? Bir gyz dört ogul. Agtyklaryňyzyň, çowluklaryňyzyň, ýuwluklaryňyzyň toýundadam şunuň ýaly güler ýüzüňiz solmasyn. Ildeşler, häzir aýtjak goşgymy Ýazmyrat agamyzyň jaýlary jennetden bolsun diýip. Diýebilmän bu gün ata sözüni. Gan ýaşa doldurdyň perzentleriň ýassykdaşyň. Dost-doganyň, oba-iliň gara gözüni. Göz ýaşym dynmaýar. Aglaýaryn indi. Maşgalaň görküdiň il-güne nusga. Atamjan bolar bir gün ömrüň gysga. Ýazdyrym adyňy seň daşa goşga. Göz ýaşym dynmaýar Atamjan indi. Ildeşler Ýagmyrjan gelniňi goýda gelseň. Şul doganlaryňa goşulyp mähriban eneň ýanynda enäniň arzuwyny diňläp, enäniň dilegini diňläp Gelniň şo ýerde dursun, sen özüň gelseňem bolýa. Gelniň salam bersin, sen özüň gelseň bolýa. Berekella. Toýlaryňyz toý ulaşsyn. Han karsakdan bolsun hany ildeşler. Äý berekella. Maşyhowlaryň döwletmen bereketli öýünde diňe toý bolsun. Ildeşler, şul toýumyzda Garaň ençe sungat işgärleri geldi. Kim sebäpli şu sungat işgärlerine Merdan jigimiz Lebap ilinde ilkinji sungaty gutaran jigimiz şonuň hormatyna ähli türkmen iliniň toýunda geçirýän Çary Hoşwagtow, Bamyrat Jumatow, özüniň gowy aýdymdyr sazlary bilen Döwlet Hudaýberdiýew, Begenç Jumaýew ähli bagşylaryň adyndan owadan ýaşlarymyza bagtly nika toýuny gyzgyn hem-de mähirli gutlaýarys. Daýanç Saparow. Baýramgül eke, geçirersiňiz. Hany onda bir toýy gutlap geçiriň. Ogluňyza bolan isleg-arzuwyňyzy, gelniňize bolan isleg-arzuwyňyzy, ýeke gyzyňyz, ýene gyz geldi öýüňize. Iki gelin boldumy? Bunuň bilen üç gelin. Üç gyz, ýene öz gyzyňyz, a? Dört gyzyňyz boldy. Dört gyzyňyz boldy, dört ogluňyz boldy. Sekiz sany perzendiň enesi bolduňyz. Märek bolsun toýuňyz. Sagja bol agam. Hormatly toýa gelen eziz myhmanlar, hemmäňiz hoş geldiňizler. Hemmäňizden gaty minnetdar bizi hormatlap geleniňiz üçin. Bu toýy gyzykly alyp geçirmegimiziň sebäpkäram sizler. Bu toýda iýiň içiň, şu toýy gyzykly geçiren noş bolsun. Allajan hemme ilimizi toýdan ýetirsin. Oglum Ýagmyryňam bagty açyk bolsun Allajan gelnimiz bilen bir ömür güler ýüzli bagtly ýaşasyn köpelsin känelsin hemmäniň adyndan şul oglumyň toýuny gutlaýan sagja boluň hemmäňiz bizine hormatlap geleniňiz üçin. Essalamualeýkum eziz myhmanlar toýa gelen hormatly myhmanlar hoş geldiňizler iýip oturyň noş bolsun inim bagyt toýuň gutly bolsun bagyşlarsyňyz biraz aljyraňlyk bar kardeşler bagşylar Hemmäňizden Allah razy bolsun. Sag boluňlar. Ustaz Çaň aga, Daýanç aga, Abdurahim Bamyrat şägirt, Begenç Jumaýew, Döwlet daýy hemmäňizden Allah razy bolsun. Bazar aga, sag boluň. Mergen agam, sizdedem Allah razy bolsun. Hemmäňiz hoş geldiňiz eziz myhmanlar. Hemmäňizi döwre tansa çagyrýas. Hemmäňizden Allah razy bolsun. Sag boluň. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Ogul bersin, gyz bersin, ikisinem garaşdyrman tiz bersin, sallançakda akja bäbek wägildäp, mamam jan agtygyn, çowlugyn söýsün. Däýdä, iýders iýedik. Äý berekella. Ýagmyr toýuň gutly bolsun gelin bilen bagtly bol. Menem ana şulaň aýdanyna goşulýan bagtly bol Ýagmyr. Hoşa galan bol. Rossiýadaky Serdarlam Sunakowyň adyndan gutlaýan. Şul toýa gatnaşybilmedik oglum Serdar bilen Musurmankulyň adyndanam gutlaýan. Aryk gazdan suw çykdy, içip görseň şor çykdy, Agalamyň içinden ýagmyr agan zor çykdy. Gudalar hoş geldiňizler. Hem-de Serdar inim, Musurmankul inimiň adyndanam ýene bir gezek gutlaýas. Jemýagmyr toýuň gutly ýol bagtly bol uzak ýaşa. Agaň adyndanam ýene bir gezek gutlaýan. Sag boluň. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Baýramgül eke. Maşgalaňyza guwansyn uly ilim. Ildeşler serediň. Ençe arzuwlar aýdyldy. Ýöne şu arzuwlara goşulyp. Hem-de şul toýda osoby myhmanlarymyz Atam pahyryň klasdaşlary 1971-nji ýyllar. Hoş geldiňizler. Hemmäňizi döwre tansa çagyrýan. Hawa, 71-ler bapeş. 71-ler başyňyz aman bolsun. Ildeşler, geliň onda wagtymyz çäkli. Söýen ýigidimiz özüniň mähriban gelnine, ömürlik ýoldaşyna özüniň mahmal owaz aýdymdyr sazlary bilene toýumyzy dowam edýäris. Onajan oýnaň bugün toýumda Guwanjyňyzny görüş oýumda Dasta-dasta gül beraý Hammasyn sizge beräý Siz fakat oýnap beriň toýumda Eý dasta-dasta gül beraý Hammasyn sizge beräý Siz fakat oýnap beriň toýumda Onajan oýnaň bugün toýumda Guwanjyňyzny görüş. Aýlar ýyllar nirä barýar at salyp, Eziz ömrüm geçmez eli gyssanyp, Lowlap duran yşkym bagra bassada, Bu mähir ykbalyň berdigi läläm. Baryp durar demiňden yza ambaryň, Gör kalbymda lowlan yşkyň münberiň. Meni söýmän meniň söýen dilberim, Aklym almaý durkuň terligi läläm. Läläm, läläm, gelsene läläm, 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 söýenim läläm, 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 gelsene läläm, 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 söýenim läläm. Gül görküne aşyk bolup galdym, Aý-günüm dolup dur geler-gidende. Meni söýmän meniň söýen dilberim, Aklym almaý durkuň derligi läläm. Läläm, läläm, gelsene läläm, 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 söýenim läläm. Läläm, läläm, gelsene läläm, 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 söýenim läläm. Döwlet agamyz Aýşa Sultum alyp gönlüm gitdi gyýyba, Söýýän diýip çökýärin gyýyba. Sultum alyp gönlüm gitdi gyýyba, Söýýän diýip çökýärin gyýyba. Gunça, şol gözeliň ýary men, Şirin tenim bary men. Gunça, şol gözeliň ýary men, Şirin tenim bary men. Her günde görmesem ýok kararym, Gözlem ýolunda artýanlarym. Gyzym içinde sen meniň ýarym, Aşyk bolýan geleý gunça, gunça. Şol gözeliň ýary sen, Şirin tenim bary sen. Gunça, şol gözeliň ýary sen, Şirin tenim bary sen. Habar etdiň gyz gaýdan ýerde, Ol gitdi galýan men derde. Göz dikip men gyz gaýdan ýerde, Kän garaşdym ene gelýär gunça, Gunça, şol gözeliň ýary men, Şirin senem zary men. Gunça, şol gözeliň ýary men, Şirin senem zary men. Alma ýaňak şirin gül sen, Demleriňden posa ber sen. Yşk meýlini kalba guý sen, Oglanyň halany janym, Alma ýaňak jerin gül sen. Bal dodakdan posa ber sen, Yşk meýlini kalba guý sen, Oglanyň halany janym. Janym, gözlerimiň halany, Ýüregimiň haýrany, Kalbymyň armany. Bak janym, gözlerimiň haýrany, Ýüregimiň halany, Kalbymyň armany. Gül görkene intizar men, Diňläp seni söwer ýar men.